من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون. Her kim bir yaxşı iş anjam berse, pes şoň üçin ondan yaxşyrak sowaplar bardyr. Oşalar şol günde anwa aqsam korkudan amanda bolarlar. ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. Ve her kim kıyamata baranna müşrik bolup ya münafık bolup barsa, pes şonu yüdin edip dogdaga taşlanar. Sizlere ceza berilmez, meger öz edin amalyňyza göre ceza beriler. إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين. Tahqiq maňa hukmedildi. Keşi şähriň perwerdegaryny ibadet etmek bilen keşi onu muhterem edipdi. Oşan mulkudur her bir zat we maňa hukmedildi. İslamda sabit durmak bilen. وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. ومن hukmedildi ki Kur'an'ı hemişe telavet edip okuymak bilen. Pes her kim maňa tabi bolup hidayet tapsa, pes şol özü üçin hidayet tapdy. Yani hidayetin netijesini we nef'ini özü görür. We her kim gumra bolsa, pes siz aýdym, men faqat gorkuyandyr diýip. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون. وثن aýt, hamd we sena Hudaýa bolsun, tezlikde size özüniň ayetlerini kökeder. Pes siz şonu tanarsyňyz, we sen perwerdegaryň siziň etýän işleriňizden gafil däldir. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم ميم. Tasin mim. Muteşabih ayetlerdendir. On manisini Hudaýa tapşyrmalydyr. Ol Hudaý bilen Hazreti Resul Ekrem'in arasyndaky esrarlardandır. تلك آيات الكتاب المبين. Bu sura mucizalygy aşkar bolan Kur'anyň ayetleridir. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. Biz sana Musa'n we Fir'aunyň bäzi habarlaryny tilawat edip bereriz. Dogurluk bilen mu'min jemaatlara. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. Tahqiq Fir'aun Misr'in yerine mutekebbir bolup toğyan edip hadden tejawuz etdi. Ve Misr'in ehlini ferge etdi. Şolardan bir taifany zaif etip harlap, erkek oglanlaryny öldürdi ve qyýyd oglanlaryny öldürmäni hytmat üçin goýardy. Tahqiq Fir'aun nihayetde fesad etýänlerden boldy. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. وبذ istedik Misr'in yerinde zayıf edilen cemaatlara ihsan etmemizi, oşalarını pişwa ve imam etmemizi, oşalarını Fir'aun'un mulkunda bar zatları iyi edip varis